barına. Benne sen Allah'a eylegil tagat, bille kuvat, tenne canın barına. Günne 5 vaat turup, eylegil täret, üstüňizde giň jahanyň barına. Öňde gadarlar bir jaý teňi, tejawüz eylemedi, şiiri peleňi. Lahat dip at birler, içi garanky, wehmetmezmin bul mekanyň barına. Aşky hak bolmasa, jiger dilinmez. Towasyz tenlerden ýazyk gülünmez. Bu eýýamda ýağışyk adry bilinmez. Jahan içre köp ýamanyň barına. Mäswa bol, maksadyna ýetersen, gark bolarsen, iki gämi tutarsen, güzörüň üstüne gapyl ýatarsen, beýlät gül kerwanyň barına. Men diýen erler geçti jahandan, sen hem wehmeýlegil bu şirin jandan. Ananmasan habar algyl meýdandan, tamam köne harabanyň barına. Dünýä duzawna kimler tutulmaz, çün jowhary haridar satylmaz. Deňiz derýa geçip gaçan gutulmaz, bu gara yer ajdarhanyň barına. Dünýä bir sagatdyr, akyllar gelmez. Gapylar dünýäniň öterin bilmez. Hakdan gaýry hayatlardan bir galmaz. Bu yalançy beýwefanyň barına. Kast eýleyip, kaza ok atylly, gorkup 100 ýyl gaçdy, ahir tutully, Ezrail rahşyndan kimler gutully, bu gara yer ajdarhanyň barına. Nepesdir, ýağışlar, sözün almadym, ähli danış bilen hemra bolmadym, Allah'nyň buyrugyn ber jaý kılmadym, köňül atly sergazdanyň barına.